Adam hukuklaryny gorayan Amnesty International guramasynyň 2013-nji ýyl boýunça hatawatyna görä, milli däpti surlaryň arkasynda gizlenýän türkmen häkimetleri aýal gyýdlary we jinsy azlyklary kemsetmegini dowam etdirýär. Bütün dünýäde adam hukuklarynyň ýagdaýy baradaky ýyllyk hatawatynda türkmen häkimetleriniň ýurdun içinde we daşynda islendik tanqidi basyp ýatyrmak üçin ençe meýillap alyp barýan kampaniýasynyň hassa güýçlendirenligi bellenýär. Gurama öz ýyllyk hatawatynda 155 ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýyna tin berýär. Guramanyň başlygy Agnes Kalamart hatawatyň dünýäde köp sanly repressiýalar we adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly gaty erwet ýagdaýy açyp görkezenligini aýtdy. Maglumatda aýdylmagyna görä Türkmenistanda häkimetler aýal gyýdlary we LGBT adamlaryny kemtirip adam hukuklaryny, azatlyklaryny we beden özbaşdyklygyny esassyz çäklendirýär. Häkimetler aýallara garşy zorlugyň ähli görnüşlerini we gender zorlugyny kriminallaşdyrmak boýunça giňişleýin kanun kabul etmekde öňe güdüşlik gazanyp bilmedi. Iýun aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň aýal gyýdlara garşy diskriminasiýanyň ähli görnüşlerini ýok etmek boýunça komiteti Türkmenistanda gender zorlugy baradaky patriarchal garaýyşyň dowam etmegine aýratyn alada bildirdi. Geňeş aýal gyýdlaryň jins stereotipine laýyk gelmäge mejbur edilýändikleri we olaryň esasy azatlyklarynyň çäklendirilýänligi, olaryň medeniýeti we milleti goramak bahanasy bilen şol sandy geyim daşky görnüş düzgünleri we beýleki diskriminasiýa çäreleri arkaly çäklendirmelere tedewar edilýänligi üçin alada bildirilipdi diýilip Amnesty International guramasynyň hatawatynda ýatladylýar. Türkmenistanyň häkimetleri aýal gyýdlara garşy kemsitmeleriň bardygyny boyun almakdan ýüz öwrýärler. Ýurdun adam hukuklary barada öz üstüne alan halkara borçnamalaryna ters gelýän aýal gyýdlara garşy takyk edenetlikli ýagdaýlary milli däpti surlaryň talaplary bilen düşündirmäge tinançýarlar. Azatlyň habarçylary aýallaryň daşky görnüşi we özüni alyp barşy bilen baglanyşykly dürli çäklendirmelere tedewar bolýandyklaryny ýygyderli habar berip gelýärler. Büjeri işgärleri we studentler geyim talabyny berja etmäge mejbur bolup giyecek zatlaryny saýlamak hukugundan mahrum edilýärler. Aýallar avtolog sürmek meselesinde basyş astynda galýarlar we gyýt okuwçylar zor bilen ýygyderli ginekologik barlygdan geçmäge mejbur bolýarlar. Amnesty International öz hatawatynda jins azlyklara garşy diskriminasiýany hem belläp geçdi. Aprel aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary geňeşi türkmen häkimetleriniň bir jinsli gatnaşyklary kanunlaşdyryp bilmänligine we polisiýanyň olar babatyndaky wagşylygyna aladalanma bildiripdi. Bu ýagdaýda LGBT adamlary gorkastynda galýarlar we özlerine garşy edilýän zulum barada habar bermeýärler diýilip hatawatda aýdylýar. Şeýle-de hatawatda Türkmenistanda adam hukuklary bilen baglanyşykly agzalan beýleki meseleleri hökümetiň internete gözegçilik etmegini, howanyň ütkemegine garşy görüşmek üçin täsirli çäreleriň bolmazlygy paxta önümçiliginde mejburi zähmetiň ulanylmagy we hökümetiň jemgyýetde tanqidlaryň hemde parahatçylykly pikirleriň ähli görnüşlerini basyp ýatyrmak üçin çäre görmegini, şol sanda aktivistleri hem olaryň ýakynlaryny ýydarlamagyny öz içine alýar. Hatawatda aýdylmagyna görä häkimetler raýatlaryň parahatçylykly ýygnanşmak azatlygyna bolan hukugyny bir gözegçilikde sakladylar we azygyň, adalatyň we saglyk goraýyşyň ilaty el ýeterli bolmazlygy ýaly sosial we ykdysady meseleler bilen baglanyşykly öz-özünden dören ownuк protestleri basyp ýatyrmagy synançdylar. Mart aýynda polisiýa paýtaxt Taşgabatdaky prezident köşküniň daşynda ýygnanan 30 gola ýanany tutsak etdi. Olar polisiýadaky korrupsiýa barada aladalaryny ýerli we sowet häkimetlerine ýüz tutup bilmän muny prezidente ýetirmek isledi. Aýal gyýdlar polisiýa bölümine akdildi. 6 sagatdan gowrak wagtlap azykdan we suwdan mahrum boldy we boşadylmadan ozal tutsaklygyna degişli resmi namalara gol çekmäge mejbur edildi diýilip Amnesty International guramasynyň hatawatynda aýdylýar. Şeýle-de maglumatda aprel aýynda polisiýanyň ýüzlerçe demonstrantyň Mari şäherindäki ýerli çörek kärhanasynda çörek etmezçiligine garşy eden çykyşlaryndan soň 15 adamy tutsak edenligini ýatladýar we polisiýanyň ýoly petiklemäge synanşan demonstrantlary dargatmak üçin deňsiz taýsyz güç ulananlygyny belleýär. Adam hukuklary guramasy şeýle-de öz hatawatynda geçen ýylyň mart aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça komiteti tarapyndan garaşsyz jurnalist Nurgeldi Halykowyň, raýat jemgyýeti aktivisti we blogçy Murat Düşeýemowyň we adam hukuklary boýunça aktivist Mansur Mengelewiň tutsaklykdaky ýagdaýyna çynlyky alada bildirenligini ýatladýar. Şeýle-de hatawatda türkmen häkimetleriniň daşar ýurtlarda ýaşaýan aktivistleri we tanqidçilary nişan alyp, olaryň maşgalalaryna azar berenligi
etdi. Şol sanda Türkiýede ýaşaýan aktivist we blogçy Dursultan Taganowanyň Türkmenistandaky 12 ýaşly oglunyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soraga çekilenligi we beýleki garyndaşlarynyň hem gorkuzulanlygy bellenýär. Adam hukuklaryny goraýjy Amnesty International guramaty Türkmenistanyň halkara adam hukuklary guramalary we garaşsyz daşary ýurt habar beriş serişdeleri üçin ýapyk galýanlygyny we munyň içerki senzura bilen bilelikde maglumat ýygnamagy çäklendirýänligini belleýär. Mara vilayatyna internet haragatnaşynyň öpçünçligini 2 gün bäri bökdünçlik ýüze çykýar. Ulanyjylar öý internetine de, mobil internete de aňsat baglanyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Ilatyň internet teleýeterliginiň bölekligini kesilmegi Mara Telekom elektrik aragatnaşyk karhanasyna bolup geçen bir geçenrek näsalyk bilen hem-de aragatnaşyk kabelleriniň könülmegi bilen düşündirilýär. Vilayatda 2 gün bäri internet gowy işlemeýär. Diňe Wi-Fi däl. Eýsem altyn asyr öýjükli aragatnaşyk karhanasynyň hödürleýän mobil internet hyzmatlary hem işlemeýär. Diýip Hadatlyk radiosynyň habarçysy yerli ýaşaýjylary sitirleýär. Sewitin käbir etraplaryna öý internetiniň soňky 2 güniň dowamyna günüzüň doly ösürilen halatlary hasap alındy. Yerli ýaşaýjylar mobil internetiň eýem birnäçe hepde bäri kadaly işlemeýänligini aýdýarlar. Internet aragatnaşygy bilen bagly ýüze çykan bökdünçlikler Mara Telekom elektrik aragatnaşyk karhanasyny ýüze çykan kiçiňrek bir näsalyk bilen hem-de könülen aragatnaşyk kabelleriniň öz wagtyna çalşdyrylmazlygy bilen düşündirilýär. Bu näsalyklar Mara Telekom karhanasynda ýüze çykan kiçiňrek bir awariýa bilen düşündirilýär. Şeýle de internet geçirji kabelleriň könülmegi hem-de olaryň öz wagtyna çalşdyrylmazlygy hem internet kesilmelerine sebäp ýokmuny görkezilýär. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Sewitin käbir etraplaryna öý internetinden peýdalanýan hojuluklardan 50 manat meşberine pul toplanýar. Bu pullaryň hatardan çykan kabelleri öz wagtyna çalışmaga sarf ediljekdigi aýdylýar. Öý internetinden Wi-Fi hyzmatlarynyň peýdalanýan hojuluklaryň käbirleri özleriniň daşary ýurtlarda ýaşaýan dogry garyndaşlary bilen dowamly aragatnaşyk saklamak üçin kadaly internet aragatnaşygynyň özleri üçin zerur bolanyny aýdýarlar. Daşary ýurtlarda dogan garyndaşlary bolan hojuluklar düzelse bolýar diýip 50 manat pul töleýär. Ýöne işgärler bu pullary öz jübilerini urýar. Olar internete garaşly galýan adamlaryň bu ýagdaýyndan peýdalanýarlar. Diýip marly bir ýaşaýjy gurrun berýär. Mara vilayatyna Mara Telekom elektrik aragatnaşyk karhanasynyň 18 çemesi tölew, müşteriler bilen işleşmek hem-de internet hyzmatlaryny bermek bölümleri ýerleşýär. Hadatlyk radiosy Sewitde melegelen internet bökdünçliginiň germe we mümkin bolan sebäpleri barada yerli aragatnaşyk kompaniýasynyň tesbir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ilatyň internet teleýeterligini çäklendirmekde ýyllar boýy tanqid edilýär. Şeýle de halkara barlyklar ýurtda ilata hödürlenýän internet aragatnaşygynyň tezliginiň ören pes galýanyny ýüze çykardy. Awtoritar hökümdar Aleksandr Lukashenko Belarusda onlarca Rus ýadra ýaragynyň ýerleşdirilenligini aýdyp gün batarda Moskwanyň Ukraina garşy alyp barýan urşunyň ýaýramak ähtimallygy baradaky aladany güýçlendirdi. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin'in esasy ýarany bolan Lukashenko Minskdäki bütün Belarus Halk Meclisinde eden çykyşyny ýygnagyň Rus ýadra ýaraglarynyň ýurtda ýerleşdirilmegini göz öňünde tutýan täze harby doktrinany bir agzdan kabul edenligini aýtdy. 25 aprelde YouTube kanalyna gün efirde görkezlen ýygnakda aýdylmagyna görä, Rus ýadra ýaraglarynyň Belarus topraklaryna ýerleşdirilmegine strategik öňüne alyş çäresi ýokmuny garalýar. Moskwa 2022-nji ýylyň fevral aýynda Ukraina garşy giňerimli soňşa başlaly bäri Belarus orsiýeti maddi tehnikli gollaw berdi. Şondan bäri Moskwa taktiki ýadra ýaraglaryny Belarusa geçirdi. Bu Sowet Soýuzy dargaly bäri ýadra ýaraglarynyň Russiýanyň daşyna ilkinji gedek ýerleşdirilmegi boldy. NATO bu çäreni howply we jogapkärçilikli diýip atlandyrdy. Lukashenko 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy darganyndan soň ähli strategik ýadra ýaraglarynyň Belarusdan çykarylmagynyň ýalňyşlyk bolanlygyny we Russiýanyň taktiki ýadra ýaraglarynyň Belarusda galmalygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan ol Belarusyň garaşsyzlygynyň her nähili ýagdaý bolsa da saklanmalygyny aýtdy.
Lukashenko köplenç öz goşunyny hemişe hüskar ýagdaýda saklamagyň gurrungy edip, munyň sebäbini NATO ýa-da Ukraina tarapyndan hüjüm edilmek howpy bilen baglanşdyrýar. Ol öz çykyşynda oppozisiýa toporlarynyň Belarusyň günwataryna köwer sebti ele geçirip, NATO goşunlarynyň golluk soramakçy bolýanlygyny hem öňe sürdi. Belarusyň howpsuzlyk gollugy 25 aprelde Litwadan uçurulan pilotsuz uçurlar bilen Minska edilen hüjümüň öňüni alanlygyny aýtdy. Vilniusda resmiler bu aýplamany badawat eret etdiler. Lukashenko günwatary deňeden diýip atlandyrmak arkaly Russiýa bilen gapma garşylygy betetmäge çagyrdy we munyň parahatçylyk prosesini Ukrainadaky konflikti soňlamaga alyp geljekdigini öňe sürdi. Şeýle edilmese Ukraina öz barlygyny togtadýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Bütün Belarus Halk Meclisi hökümetiň pudok ýolbaşçylary bilen geçirýän umumy ýygynagy bolup, bu ýygnaşyk mundan öň 1996-njy ýyldan 2021-nji ýyla çenli aralykda 6 gerek geçirildi. Oppozisiýa syýasatçylary we aktivistler bu meclisi tanqytlap, ony ýurdy 1994-nji ýyldan bäri bir gödөгçülükde dolanýan awtoritar lidere bir agzdan golluk berilýänligini görkezmek, Lukashenko'ny wagt etmek üçin ulanylýan gural diýip atlandyrdylar.